Türkmenistanyň gowşusy Awganystanyň howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşmagynyň fonuna öňden bäri bu iki ýurtda ykdysady täsirini artdyrýan Hytaýyň daşary işler ministri Wang Yi 12-13 ýylda resmi sapar bilen Aşgabatda boldy. Hytaýly diplomat 13 ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan kabul edildi. Türkmen medeniýetyne görä duşuşygyň barşyna taraplar syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer ulgamlarda deň hukukluk hemde özara bähwetlik ýörelgeleri esasyna döwletara gatnaşyklary ösdürmegi ara alyp maslahatlaşdy. Şeýle-de iki ýurduň arasyna hyzmatdaşlygyň 5 ýyl üçin maksatnamasyny işläp taýýarlamak barada alışdylar. Duşuşykda taraplar birek-birege mähirli sözler aýdyşdylar. Berdimuhammedow Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'i Hytaýyň Kommunistik Partiýasynyň döredilmeginiň 100 ýyllygy bilen öz-özegine myhman Berdimuhammedowy Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Şeýle-de sýşenbe güni Wang Yi Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Türkmenistanyň prezidentiniň ogly Serdar Berdimuhammedow bilen duşup sowda, ykdysady, ýanygyç energetika, ulaw, kommunikasiýa we medeni ynsanperwer ulgamlarda gatnaşyklary ösdürmegi maslahat edipdir. Serdar Berdimuhammedow şol bir wagtyň özüne Türkmen Hytaý hökümetara hyzmatdaşlyk komitetiniň türkmen tarapyna ýol başlyk edýär. 12-nji ýylda Wang Yi Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary daşary işler ministri Raşid Meredow bilen duşup beýleki meseleler bilen bir hatarda häzirki döwrüň umumy wehimlerini we howplaryna garşy göreşmegiň ugurlaryny maslahat etdiler. Ýöne türkmen medeniýeti umumy wehimleri aýdyňlaşdyrmady. Galy berse-de döwlet medeniýeti duşuşyklarda Awganystanyň parahatçylyk meselesiniň maslahatlaşylmagyny agdamaýar. Beýleki tarapdan Hytaý medeniýetine görä Hytaý Awganystan boýunça Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlygy isleg bildirýär. Wang Yi Merkezi Aziýada howpsuzlyk şertleriniň häzirki ýagdaýynyň oňy näldигini tapdyr we Hytaý bilen Türkmenistanyň arasyna howpsuzlyk hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň ähmiýetini üns çekipdir. 15-nji ýylda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Hytaý boýunça bilermeni Reid Standish bu saparyň öňünden henüz Awganystanyň ýagdaýlar häzirki syýaly ýaramazlaşmadyk wagty meýilleşdirilendigini, ýöne duşuklaryň gün tertibine Awgan meselesiniň hem hökmany girdilendigini gurrun berdi. So on the one hand, this was a scheduled visit. This was set up in advance before the situation. Bir tarapdan aýdylanyna bu öňünden meýilleşdirilen sapardyr. Bu Taliban demirgadyk Awganystanyna henüz öz şägini häzirki syýaly giňeldip goňşularda howsula döredip başlamanka öňünden meýilleşdirildi. Ýöne biz Wang Yi'niň Türkmenistana eden saparynyň Awgan meselesi bilen bagly ugruny hem görýär diýip Standish aýtdy. Onuň sözlerine görä sowda, ykdysady meseleler, energiýa, infrastruktura ýaly meseleler bilen bir hatarda duşugyň dowamyna Awganystanyň ýagdaýlar hem maslahat edildi. Howpsuzlyk meselesi Pekin üçin hem Aşgabat üçin hem alada döredýär. Bilermene görä Hytaý häzirki wagtda Awganystan meselesini öz roluny kesgitlemäge tinanşýar. Hytaý mediasyna görä duşuşyklarda Hytaý tarapy Türkmenistanyň beýtaraplyk statusyna uly ähmiýet berýändigini notady we Türkmenistanyň içerki işlerine daşardan gatyşylmagyna garşylyk bildirdi. Bilermeniň pikiriçe munyň bilen Hytaý özüni hamala başadan tapawutlukda özgü ýurtlaryň içerki işlerine gatyşmaýan ýurt hökmüne görkezmäge tinanşýar we şol bir wagtyň özüne öz içerki işlerinde daşardan gatyşylmazlygyna üns çekýär. Hytaý Xinjiang sewtine 1 million töwereg uýgury we beýleki etnik azlyklary gawy wastyny saklamakda, insan hukuklaryny kemsitmekde Günbatar hökümetleri tarapyndan berk tankyd edilýär. Şeýle-de İslam dünýäsi Hytaýyň Xinjiangda musulman azlyklarynyň hukuklaryny kemsitmegini ýazgarmazlykda tankyd edilýär. 14-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça geňeşiniň 47-nji sessiýasynda Türkmenistanyň wekili Hytaý hökümetiniň Xinjiang we Hong Kong babatyna pozisiýasyny Türkmenistanyň goldaýanlygyny beýan etdi. Bilermeni Hytaýyň Türkmenistan bilen ýakyn ykdysady gatnaşyklaryna salgylanyp bu goldawyň özüni geň aldyrmanyny aýtdy. Xinhua habar agentligine görä Hytaý Türkmenistana däp bolan we däp bolmadyk howpsuzlyk ýardamyny bermegi wada berýär. As is always the case, in any kind of agreement that involves countries like China and Turkmenistan, which are Mudamy bolşýaly Türkmenistan we Hytaý ýaly ýapyk gaplaryň aňyrsyny hökümetleriň nämeler barada maslahat edýändigi aýan edilmeýän ýurtlaryň eslenlik galaşyklaryna jekmejeklikler aýan edilmeýär. Şonuň üçin munyň ýagny däp bolan we däp bolmadyk howpsuzlyk goldawynyň nämäni aňladýanyny anyk bilip bolmaýar diýip Standish aýtdy. So we're not exactly sure what exactly that means. Ýöne bilermene görä däp bolan we däp bolmadyk howpsuzlyk
howpsuzlyk goldawy ähtimal iki ýurdun arasyna aňtow maglumatlarynyň paýlaşylmagyny, harby türgünleşikleri we ýaraw sewdasyny öýüd üçin alyp biler. Ýöne bu ugurdaky gepleşikleriň jekme-jekligi jemgyýetçiligi aşgar edilmeýär. Mundan odaly Hytaý Täjikistanyň Awganistan bilen serhetleşýän sebäplerini harby postlary gurup berdi. Finçler Merkezi Aziýada şol sany Türkmenistana howpsuzlyk babatyna Russiýanyň täsir güýjüniň ýokurdygyny aýdýarlar. Şol bir wagtyň özünde Merkezi Aziýanyň ýylaty Rus medeniýetine, Rus diline tas bir asyrdan gowrak wagt bäri uýgunlaşyp gelýär. Adam hukuklaryna aýratyn ähmiýet berýän ABC we günwatar ýurtlary babatyna aýdylanyna tutuş dünýäde bolşýaly sebitde hem ingliz dilini öwrenmäge, günwatar medeniýeti bilen tanyşmagy ila tarasyna meýiller artýar. Muňa garamazdan synçylary görä Hytaý sebitde öz ýumşak güýjüni hem artdyrmagy nazarlaýar. Ýöne bu synçylar nä derejede üstünlük gazanyp biler. Hytaý boýunça bilermen sebitde Gazawstan we Gyrgyzstan ýaly ýurtlarda Hytaý täsirine garşy ila tarasyna belli bir derejede garşylygyň dörenligini gurrun berdi. Ýöne bu täsirden ekspertiň pikiriçe gaçyş ýok. Obviously, there has been a lot of backlash that China has faced, especially among the local population. Hytaý sebitde hususan yerli ilatyň garşylygyna duçar boldy. Ýöne hökümetleriň arasyndaky gatnaşyklary syn edilmezde bu gatnaşyklar ören oslanşykly gatnaşyklardyr diýip Standish aýtdy. Uluzak möhletde Hytaýyň sebitde öz ýumşak güýjüni artdyrmagyna garaşlyan onu çaklady. China does have a very sophisticated, soft power element to its foreign policy, which hasn't really been ramped up in Central Asia in a way that it has in other regions. Hytaýyň daşary siýasat arkaly durmuşa geçirýän çylsyrymly ýumşak täsir elementleri bar. Ýöne ol şeýle urallary beýlek sebitler bilen deňeşdirilende Merkezi Aziýada heniz ýaýwanlaşdyrmady. Sebitin hususan ykdysat taýdan Hytaýa garaşly galmagy bilen bu 10 ýyllaryň dowamyna tebii ýagdaýda amalaşýan prosesdir. Belki biz munyň netijelerini heniz destine görýän nädir diýip ekspert aýtdy. Has köp adamyň Hytaý dilini öwrenmäge ýykyn etmegi, has köp adamyň Hytaý kompaniýalaryna işlemegi, Hytaýyň Huawei we ýaly iri kompaniýalarynyň galy bersede medisina kompaniýalarynyň sebiti ornaşmagy we beýleki ýagdaýlar eksperti görä Hytaýyň Merkezi Aziýada ýumşak güýjüni artdyrar. It's slow motion, so we don't see it all, but it's definitely happening, and I think bu haýaly iş. Şonuň üçin biz muny görüp bilmeýäris. Ýöne gurrunsyz bu proses häzir bolup geçýär. Meniň pikirimçe adamlar islese-de, islemese-de Hytaý sebitde adaty raýatlaryň gündelik durmuşyna has köp täsir eder. Bu gynançakdy şeýle diýip ekspert aýtdy. Every aspect of every person's life, whether they like it or not, unfortunately.